Emeğe salam dostlar, go'maya daylanın. Zanıngı tamam kayışlap gördünüzmü dostlar? Bugün yine de size Warşawa'dan salam diýmekden, yine Warşawa'nın neresinden salam diýmekden. Görüşüňiz ýaly. Owa geldim. Näme üçin owa geldim? Özümde owa olanlary, näme üçin ýaly otun çöpüň içinden dağdan çık gelenimiz üçin birazrak bärleri köpden we şaharda gezip görenim üçin yüreğim mutlu, bärik birazcık şakdym açylsyn diýip geldim. Yine görüşüňiz ýaly gapla we öňkü köýneden alan zadeden. Yani şoňa meň destatlar. Yani şoň üçin bärler gezmäne bilim we gelen wagtymam bir video çeken edim. Bu videomuz näme barada boljak? Şu materede oturanlar. Bu videomuz Polşada soňky wagtlarda näme boldy? Polşada iş barmy? Polşada iş ýokmy? Şol atlar barada men video çekmekçi. Bugünkü temamız şol. İlki bilen video başlamadığımdan öňürti mıdama sizden isleýän zadım, haýyş edýän zadım näme? Kanalymyza agza bolun, like basın, kommentaria ýazyn. Ve şoňa meň destatlar. Onu näme? Başlaýas dostlar. Dostlar, soňky wagtlarda hawa Ukrainadan gaty köp Ukrainlar geldi. Onuň diňe Ukrainlarda türkmenler geldi, başga ýurtlardan adamlar geldi. Şolon köpüsi öz ýurtlaryna gitdiler, köpüsi öz ýurtlaryna gitmän gallylar. Yani şoňa meňde bir topar zatlar boldy. Inni viza berýän berenokmy? Dostlar, viza berýär. Yine orada aýtdan, viza berýär. Kim aýtdy size viza berenok diýip? Men şoňa düşünemem. Kim aýtdy viza berenok diýip? Men köpden bäri hiççilek ýagdaýda öz Instagram sahypamda ya YouTube kanalymda hiççilek ýagdaýda men video ya da olmasa çıkan vizalar paylaşmadım. Näme üçin paylaşmadım? Çünkü her kim bilim yıllardır şu işlerin içinden gezip börs. Yani men bärik gelenme bir 2 ýyl ýalak bolup gelýän ve 2 ýylyň içinden 2 ýyldan bäri edýän şirketler, firmalar var. Ady belli internete çıkıp zat edip biziň hem kimligimizi tanýarlar, ya başgalarynyň hem kimiň näliklerini tanýarlar. Şoň üçin men şoň ýalaky videolar men ya da vizalary goýasym gelenok. Näme üçin goýasym gelenok? Sebäp diýsen meni tanıyan nähillik iş edýän men bilýärler. Şoň üçin men men vizam çykdy, eýle bol, beýle bol diýip känwer göze başa batyrasym gelenok. Paylaşarmy? Awa, ýeneden bir görers ol bol zat bolsa belki paylaşmam mümkin vizalary. Çünkü köp adam hani soňky wagtlarda viza çıkanokmy? Ona esasen men Polşa barada men video çekenim üçin men köp adam men sahypama seretip görýärler. Şoň üçin menim köpden bir videoda paylaşmadığım üçin adamlar elbette düşünýän birazrak paniklama gitdiler. Hatta köp adam maňa ýazdylar, "Pelwan näme bolu, näme üçin video çeken okzat" diýip, ýani özümiň birazrak problemlarym bardy. Ol bul zatlar sebäpli men özüm bir video çykmadym. Ýöne bundan soňra nesip bolsa men aktiv ýagdaýda size täze habarlar ýetirip duran. Inni siziň bilmeýän bir zadyňyz bar. Türkiýede siziň öwrenşen zadyňyz näme zatda dostlar? Şunýalak bir zatda aýnaň öňünde işgar gözlenýär diýip ýazylgy dur. Siz hem gönmen barýaňyzda işe girýäňiz we işe başlaýaňyz. Ýöne Türkiýe bilen Polşanyň arasynda bilmeňiz gereken birinji zat bärik siz eliňizde priglашение bolmasa sizi hiç kim işe alanok. Sizden bärik geleňizde şu eliňizdäki priglашение bilen gelýäňiz, ondan sonra barýaňyz otaýdydan iş ýok diýäňiz, zat ýok diýäňiz, iş galaňyz ýok, aýlyk az diýäňiz, ýa başga bir size diýär dostuňyz zat gel bärde saatna plan жазылotdan badyp siz işe çary otak gitdiýäňiz, ýani şeý diýip otak baran ýeriňizde dem arlanýaňyz, ýani we şoňa meňde bir sürü hadisalar bilen siz garşylaşýaňyz. Şoň üçin dostlar, siz haýsy firmadan priglашение çykarýan bolsalar, şol firma geligeden işleň, minimum bir iňňardan işlemetdiňizde 3 ay işleň. Sebäp diýseňiz, siz bärde Türkiýede 750 TL berip siz şo taýyň kimligini alyp öwrenşen. Bärde oturum kartyny ýani kimligini almak üçin siziň minimum siziň görkezjek nalogyňyz 3 ay nalog görkezmeseňiz siz göçüdarat, ýani migrasiýa size beren okşo kimligi. Ondan soň egerde siz bärde bir işden bir işe geçmek isleýän bolsaňyz, ilk başta size meselen priglашение näçe wagtda çykdy diýil size 2 aýyň dowamyna çykdy, dogrymy? Eger de sen gidip başga bir ýerge işe girjek bolsaňyz, şo taýdan hukmany suratda 2 ay boýunça garaşaýmal priglашениýaňyz başda nägel çykan bolsa, bärde de şoň ýalak çykýar. Şoň üçin siz
gelip berden ol işi bükýäňiz ha. Onu näme bolýar? Sizin meselem elinizde 10 aylık vizanız var diyelim. Durum 10 aylık viza bilen geliňiz. Inni siz şu taýda başga işe geçýäňiz bolan sizin adyňyzda täze priglашение çıkmaly. Oňam çykmady 2 ay dowam etdiňde uje sen bolýar. Käwirdan o nemerak firmalar bolýar. Bolgusudurak firmalar bolýar. Olaryň ay bolýar gelýär. Ýöne siz o taýda işleňizde illegal işleýäňiz. Sizin adyňyzda nalog tölenýän o kiçilik ýagdaýda nalog tölenmedik ýagdaýynda siz şu mat vizanız bawaty ay sizin gowada yok bana geroy. Mesela vizanız bazadyňyz var. Ýöne eğerde 1 ýyllap galjak diýseňiz onda okey. Ýöne eğerde 2 ýyllap galjak ya 3-nji ýyllap galjak ya da men eýle-beýle bir gitjek geljek diýýän bolsaňyz onu siz kökmany suratda adyňyzda nalog töledin berde. Bäri Ýewropada sizin adyňyzda nalog tölenmese size berde hizillik yok hiççilik ýagdaýda. Size maňardan Türkde hiç nalog töleňiz yok, näde diýeňiz yok. Siz şo taýda öwrenşipdiňiz. Bärik gelýär şonda nalog tölemeli diýeňiz. Ol bolany, meselem dastavka işlejekmi, takside işlejekmi? O taýda siz legal ýagdaýda işläp bilemidi. Kim legal ýagdaýda men işlet bilenmi, taksini ya dastavka legal ýagdaýda edip bilen diýen ota. Yok. Siz onu legal ýagdaýda edip bolýar. Näme legal ýagdaýda edip bolýar? Tipadan başga bir firmada işleýän ýaly görkezýärler we şo taýda sen öýdüň elle nalog töläýip oturmaly. Ana şeýdip sen legalleşdirip bilýär. Ýöne taksiň ýa-da dastavkaň bir legallygy ýok. Şo zatlar siz allanmaň. Gayrat edip men şu videonu çekmek bilen men bu zatlar taktam özüme gerekli zatlary bilýän. Men şu videonu men sizin üçin çekýän. Siz allanmaň diýip çekýän. Biraz jomasa şu taýda geleňizde bir türkmençe maglumatlar bolsun diýip çekýän men. Şoň üçin men türkmen diline çekýän. Men maksadym prosmotr ya YouTube'dan pul kazanmak ya yine orada değil. On ýalak bir maksadım bolsady men onu türk dilinde videolar çekerdim. Ha. Ne dip bolsa çeker mi türk dilinde videolar? Belki çekerim. Ýöne internetlerde ýöne birinji osur men türkmençe çekip başan şolan bilmeňiz isleýän. Ýagny bäriginni egerde şu aýyň näçesi 27-simi? 27-dem şu aýyň? 26. Ya 26-symy? 27'de bu aýyň. Ay bu ne atdan çykyp gitdi. 27'si inni ýagny aprel aýyň 27'si 2022-nji ýyl. Egerde bu sagatdan soňra aýalyňyzlar siz mesela maňa aýalyňyzlar ýazýarlar. Pelwan siziň diýä şirketiňizde ýani firmaňyzda yndan ýaz bize gayrat et tawşyryp beräý. Näçe pul bolsa berjek diýip bize haýyş edip ýalwar maňa jaň edýänler bar ýa ýazýanlar bar. Aňyrda men İstanbul ofisima barýanlar bar. Men şolary diýýän adym näme? Men aýal maşgalany alamok. Men aýal maşgalany alamok hiççilik ýagdaýda. Näme üçin alamok men aýal maşgalany işi? Çünkü Ukrainadan bäri 1,5 milyon, 2 milyon ýalyk Ukrain aýallary geldi. Şoň üçin Ukrainlar aýallary gelenligi sebäpli bärde aýal maşgala işleri azyrak. Ha, öňkü çykan priglашениялар ba bolsa, onu siz näme dip bilersiňiz? Olar gelip biler. Çünkü olaň adyna firma öň priglашение çykardy. Şoň üçin siz gelip bilersiňiz, ol bir känor problemi bolmaz. Ýöne bundan soňra tawşyrjaklar zatlar bar bolsa, onu men alamok. Aýal maşgala maňa kiçilik ýagdaýda pelwan işi düzeltdim dip ýazyp oturmasyn, men edemok. Sebäp diýseňiz, bärik aýal maşgalar gelenini işin halanok, yeneden oksan iş tapmak zat etmek kynrak bolýar. İşin halaman çykmaly bolýar, soň iş tapmak kynrak. Maňa liçden bir sürü problemi we men bärde firmalar bilenem gidip biz ýüzüde gepleşýän şonu firmalar diýär maňa. Ýok diýär maňa aýal maşgala gerek geldi, maňa erkek adam gerek diýär. Näme üçin erkek adam gerekinde? Çünkü Ukrainada savaş çykanyny sebäpli bärde işläp beren Ukrain raýatlary öz ýurduna gitdiler, urşmana gitdiler, öz ýurtlaryna. Şoň üçin bärde işläp beren, meselem guruluşy işini işläp berenler. Bärde köp Ukrain guruluşy işini işläp. Şo taýlarda işläp beren Ukrainslar näme etdiler? Yurtlaryna gitdiler. Şoň üçin bärde guruluşy işine ýaman köp erkek gerek. Egerde siz guruluşy işinden başyňyz çykýan bolsa, onu bärik gelip bilersiňiz, ýene tawşyryp bilersiňiz. Ya özüňiz bir şunu pikir ediňiz. Men şunu düşünemok. Yani bu diňe meni çykarýan men şirketim monçu diýemok. Ähli şirketler size bir priglашение çykaryp bärde nägilleki sen onu
priglasheniýany ýa-da Photoshoplap ýazarsyn ýa-da firmadan alarsyn. Dogry dämi? Biziňe on ýalladyň nämeligine bilen bu Photoshop diýilýän zadyň özümiz firmalar bilen gidýär we men şunu gelýän klientleme diýýän al men priglasheniýam liboy ýerde barladasyň ýa-da barlat. Kim özüne gowy niýetden bolsa men çykaram priglasheniýam barlasyn. Men şo derece gowy özüme gowy niýetde çykarýam priglasheniýama gep işleşýän firmalarmy ýöne men ýene orada gaýtalap aýtdy. Men viza diýilýän zada garanti berem. Men siziň eliňizde dogry bir ýagdaýda dokument berýän ýöne men viza işine hiççilik ýagdaýda garanti berem. Viza kim sebäp basylmajana karar berýär, oňa konsulluk karar berýär. Dostlar, şoňa allanman gaýrat edip kim garanti berýän ýa-ni bolsa gelsin meni anlarsyn. Liboy şirket gelsin, burada plan adamın garanti berýän ýetin, viza garanti berýän ýetin, gelsin meni anlarsyn. Çünki men 2 ýyldan bäri şu işlerin içinde gezip görmän, intak bu neçenni men gat köp firmalar gördüm, gat köp edýän adamlar gördüm. Inta olar diýen noklara men viza garanti berýän sen nädip garanti berip bilenmen şoňa düşünemmi? Şoň üçin kim garanti berýän ýa bolsa olara inanyp oturmaň hiççilik ýagdaýda kemme konsulluktun öz eline. Dostlar, biram şoňa pikir edin. Şu günlerde bir dostuňyz we bir tanışlaryňyz we bilişleňiz we şolara bir soraň, näme diýip soraň tez. İçinde hukmani suratda bir täze vizalar zatlar men nisip bolsa özüme paýlaşyp duran täze vizalary. Ondan sonra yani şol adam konsulluk birine viza berýän bolsa näme üçin viza berýär? Значит, berde neme var? İşgar gerek, hukmani suratda işgar gerek. Şoň üçin ýa size viza berýär. Berk size işgar gerek bolmasa, näme üçin size viza bassynlar? İşgar gerek bolsa, birine de basmaz, iki adama da viza vermez, üçüncü adama da viza vermez, hiç kime viza vermez. Şoň üçin gaýrat edip bara, kim size näme maglumat berýän bolsalar, anany oturmaň. Adamlar viza alyp oturşýar. Problemasyz ýagdaýda viza alýarlar. Yani erkek adamlar viza alyp otur, ayal maşgalalarym alyp otur vizany. Inni vizany men öz klientleme näme etýän müşterilerime men Türkiye'de tanıyan firmalarıma olar bilen gepleşdim. Yani men öz işgarlymyň özüne muratýan men şo taýda bir sertifikat alyp berýän. Nälik sertifikat ol? Meselem berden guruluş firmasynda, yani betonçy diýip men bir tanaky firmada misal berýän Dawuda bir tane priglasheniýa çykaryp berýän. Dawud şo taýda Türkiýeden şol işi bilýär diýip 240 sagat, ýagny biz ömürden şonu gepleşýär. Hemme zadyny şol sertifikat alýar. Yani o sertifikat näme işe ýaraýar? O sertifikat polna legal bir ýagdaýda, illegal bir ýagdaýda däl. O sertifikat siziň şol iş hakykatdan bilýänliňizi, hakykatdan şo zatlarda tejribeňiň barlygyny manysyny berýär. We siz viza tawşyraňyzda şo sertifikat bilen tawşyrsaňyz, onda siz viza almaňyz hasam meter nälik diýin aýdynsyda bir plus siziň üçin, minusda plus şo sertifikat zada. Şoň üçin sertifikat işlem almak isteyenler bağ bolsa, öz tanışlaryňyzdan sonra ýa-da bolmasa ýok bolmasa Dapa Consulting men biziň öz Instagram sahypamyz bar, şo tak ýazyp bilersiňiz. Yani men aýtjak zatdan gitgaça şu zatlar başga da kim Polşa barada, Tonkoýada barada kim näme bilýän bolsa gaýrat edip kommentarýalarda ýazyn. Çünkü adamlar berk gelen soň allanmasynlar, hiç kime hiç ilek ýagdaýda men diýjek zatdan şu zatlardan barat. Onda näme? Dostlar, inniki videolary ne haýsy tema barada çekmemi, video çekmemi isteýän bolsaňyz, onda gaýrat edýän kommentarýada ýazyn. Menem şu zatlar şu tema barada bilýän zatdan video çeken köp gelen sorawylaryň biri maňa Perman Polşa wizasy bilen Germaniýa gidip bolýam diýen köp soraw geldi. O arada da video çekjek, hakyky, anyk takik maglumatlar bilen çekmekçi. Onda näme? Men şo video çekmegim üçin meni höweslendirin. Näde höweslendirýäňiz? Like, kommentarya we şu videony dostlaryňyz bilen paýlaşsaňyz gatuly minnetdar bolaryn. Dostlar, onda näme? Janyňyz sag bolsun. Nidip bolsa inşallah Polonya'da çaýda görüşýänçe. Köp sag bolun dostlar.